Hawa ece men işten çıktım, häzir barýan. Alo, Praşka näl onnoň? Näme isläp börsüň? Nirelerde bugünler? Ece men işten çıktım, häzir barýan. Awa, suat işten çıktım. Salam. Vay bu ne edip ýöre? Pratişka ýan pul soradyň menden. Mesele däl o pulun gurrunun etmesen o näçe pul gerek saňa maňa aýt prosto. Awa meseleň çözük Praşkam. Awa, garaş häzir bir mund maşina menen. Näme ýenim? Näme işläp berdin? Am gysser edip durlay. Vay. Näme işleýän odan o? Yap kapyny. Kapyny yap. Näle adam aýdyn? Am gayrat et gysser edip durlay öl maşinym ýal menda näşe Ştada bir ýere bar haw kapyny açyp bara. Tentek bir ýere başlady. Vay bu oğlan ne edip ýöre? Meň maşinym däleken ola. Praşka, wow, Mercedes menki däleken ýa Samra menen. Samra da barjak bugün sen esasat pullar taýýarla goý barýan häzir. Otlaýyn maşiny. Wah. Niren geliyor, baro video aladan mı olsa niye öl maşinaya mı geliyor? Bar git. Her hil adam var. Praşka, semriň açar öýde galypdyra. Arassa howadalar samakatlyja baran häzir sen garaş otaýda esasat. Day düşmän makandan. Jigim gayrat et. Alyp çykaýlar häzir otak geçen berjek onsa maskara etmiş wa seredip durana. Oň bolup ýörşi nähili? Goýber aýda jigim goýber. Näme o çaň samakatna degen o? Barabaş. Gayrat edäýim. Elinde o bir samakat bara. Bolýa. Praşka men özüm barýan häzir. Hawa peşkom bolýa.